Ybadat manasy fakat ruku, sejde däl. Belki Hazreti Ali razyýallahu anhudan bir ýehudi sorapdyr. Ýa Ali ibn Abi Talib, siz öz Rabbyňyza, öz Hudaýyňyza, öz Ma'budyňyza, öz Hakymy, Fermanrewa, Allaha siz güne näçe zat ybadat etýärsiňiz diýipdi. Hazreti Ali razyýallahu anh jogap berdi diýýär ki, hawa biz 24 sagat ybadatda. O geň galdy diýýär ýehudi, näporym 24 sagat ybadat etmeli. O sizde iýme gerek, içme gerek, ýatma gerek, turma gerek, deşşuý bar, hammam bar, iş, dert, hemme zat bar, näporym 24 sagat ybadat? Onda aýtdy diýýär ki, şu 24 sagadyň içinde biz her bir işi etsek, Allanyň hökmüne, Pygamber aleyhisselam sünnetine mutabyk, Şo bize ybadat bolýar şu diýipdi. Biz wagty Kuran elam edip kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt eý kafirler la a'budu ma ta'budun. Ýani men siziň etýän ýaşaýşyňyza görä, etýän zendigiňize görä, tutunan maksadyňyza görä, alyp barýan sürgüniňize görä men ýaşamaýan diýdigi şu. Ybadatyň bir giň manasy bar. Hemme zat şoňa şamyl. Diniň gürrüňini oturyp eşitmeklik bul hem ybadat. Gidip bir bap ylymdan, hatda bir keleme Kurandan we her bir Alla bilen Pygambaryň söýýän zadyny etmeklik bul hem bir ybadat. Musulman doganyň ýüzüne bakyp ýyljaryp gülmeklik, ene-ataňa sylag-hormat etmeklik we şoňa meňzeş her bir zadyki Alla bilen Pygambar şony söýýä, şony Allany razy etmeklik ybadat niýet bilen edilse, şoň hemmesi näme bolýar? Şulaň edilýän işiň hemmesi ybadat bolýar. Onuň üçinden Allaha şükür etmeli. Allah Teala bizi ýaradypdyr. Biz awal ýokmuşdyk. Biz awal nirdemişdik? Biz awal hiç ýerde ýokmuşdyk. Aslen älem jahanda hiç bir zat ýokmuşdyk. Fakat bir Allah barmyşdyk. O Allahy ki ýaratmaklyk bilen öz barlygyndan habar beripdir. Eger Allah ýaratmadyk bolsady, hiç kim biljek däl Allah diýen bir zat bar. Näce biljek ony? Oşa ýaradypdyr, ýaradypda ýaratmaklygyndan, barlygyndan habar beripdir. O ýaradandan sonra pygamberleri iberipdir. O pygamberleň gapdalyndan muhtelef pygamberlere kitaplary-da iberipdir, ta adamlara şu dünýäň ýaşaýşyndan maksat nämeligini düşündirsinler adamlara. Şu dünýä gelmekden maksat näme? Şu dünýä näme maksat bilen biz gelipdiris? Näme maksat bilen Allah bizi ýaradypdyr? Oşa Allah ýaradyp, barlygyndan habar berip we pygamberler iberip ynsana şu dünýede maksadyny ýadaber etdirýär pygamberler. O Allahnyň taryfy şeýle. Allah özüni Kuranda märifi edipdir. Allah şeýle bir zat ki, Huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal batin we huwe bi kulli şeýin alim. Allah şol zat ki, awwaldan bamyşdyk. Gadimun bila bidaýa. Awwaldan bamyşdyk. Onuň ibtidasy ýok. Wal ahiru, ahyra çenli boljak. Ahyra çenli hemişeki boljak. Ol Allahnyň intihasy ýok, ahyry ýok. Wez-zahiru, tamam älem-jahanda görnüp duran gudrat Allanyňky, wel-batyn, ýöne Allanyň özi göze görnenak. Görünýän gudrat şoňky, emma özi göze görnenak, her ýeriň gözleseň şonuň gudraty görünýär, ýöne özi göze görünmeýär ýöne. Özi aýdypdyr, Lä tudrikul absar, gözler Allany gabap görüp biljek däl bu dünýede. Tamam älem-jahanda nagadar göz bar, hemmesi üýşüp Allany biz görjek diýsinler, Allah Kuranda aýdypdyr, meni görüp bolmaýar diýipdir. Emma we huwe yudrikul absar, Allah şeýle bir zat ki gözleri men görýän, ya'lemu ha'inetel a'yun, gözüň hyýanatyny görýän, we ma tuhfis sudur, ýürekde basylgy ýatan ýürekde näme bar, näme niýet bar, näme maksat bilen gelipdir, näme maksat bilen oty, Näme maksat bilen kepleýär we näme maksat bilen gülýär we näme üçin aglaýar? Allah şunuň hemmesinden habar bar.